Balkan vilayetinin Türkmenbaş şäherine ilatyň azyk paýlary gijikdirilýär. Azyk haritlarynyň gymmatçylygy we bankomatlaryň öňüne pulny atlaşdyrmak üçin garaşýan adamlaryň uly nobaty saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaşynyň bankomatlaryna uly nobotlaryň dowam edýändigini, bank işgärleriniň nawt ýetmezçiligi bilen bagly degerli düşündiriş berip bilmeýänliklerini habar berýär. Türkmenbaş bankynyň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda soňky 2 aý bäri nawt pullaryň esasan Balkan vilayetynyň Serdar, Bereket we Mawtumun etraplaryna ýeberilýändigini aýdýar. Ol munyň sebäbini etraplarda paýta hasyly boýunça hasaplaşyk işleriniň geçirilýänligi bilen düşündirýär. Emma Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuş bolýan Balkanly ýaşaýjylar agdalýan etraplaryň ýaşaýjylarynyň hem pulny atlaşdyrmak üçin Türkmenbaş we Balkanabaş şäherlerine barýanlyklaryny aýdýarlar. Eger etraplardaky bankomatlarda pul bolany Türkmenbaşa gelmezdik diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň ykdysady problemleri, maliýe kynçylyklary, iratyň azyk howpsuzlygynyň yaramaz ýagdaýy, azyk önümleriniň gymmatçylygy, subsidiýalenen ýemit önümlerine garaşly galýan ilatyň azyk paýlarynyň gijikdirilmegi, nawt ýetmezçiligi, bankomatlaryň öňüne ýygy üzülmeýän nobatlary ýa bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Türkmenistanyň hökümeti bu problemalary açaçan boyun almaýar. Gaýtam döwlet media serişdeleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm türýänligini gaýtalaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuş bolan Balkanly ýaşaýjylar bir näçe aý bäri özleriniň ýa paýoklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Un hem 2 aý bäri berilmeýär diýip bir Balkanly habarçymyz bilen gurulmuşlukda aýtdy. Azatlygyň habarçysyna görä Türkmenbaşynyň çörek öndürýän kärhanasy 3 aý töwere wagt bäri işlemeýär. Diňe bir sany kiçik pekaryny ýarym güjünde işleýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Çörek öndürýän kärhananyň işini togtudylmagy habarçymyza görä buğday ýetmezçiligi bilen düşündirilýär. Yerli ilat bank kartlarynyň pulny atlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňüne nobata garaşýan mahala Azatlygyň habarçysy şäherde käbir azyk önümleriniň hususy sowda nokatlaryna bahalary barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä deňiz kenaryna şäherde 1 kilogram unyň bahasy 20 manat, 1 litr paýta ýagynyň bahasy 60 manat, 1 kilogram düýet 60 manat, mal eti 80 manat, 1 kilogram käşir 10 manat, 1 litr süýt 20 manat, pomidoryň 1 kilogram 35 manat, bir sany tamdyr çöreginiň bahasy 15-22 manat aralygyna ýetgeýär. Kartoşka 22 manat, soğanyň 1 kilogramy 10 manat. Hatda awazanyň bankomatlaryny hem pul tapdyrmaýar diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen hökümet tarapyndan milliardlarça dollar sarf edilip bina edilen awaza fiýahatçylyk zology resmi Türkmen medeniýetine diňjalyk şäheri ösen Türkmenistanyň bagtyarlyk we berkararlyk nusgat hökmüne wasp edilýär. Ýöne döwlet mediýasy awazanyň bankomatlaryna nawt ýetmezçiligini agdamaýar. Ilatyň gün güzaran şertleri agyrlaşýan wagtyna we ilatyň agrymly bölegi döwlet tarapyndan berilýän subsidiýalenen azyk önümlerine garaşly galýan mahaly. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun Lewap vilayetyne ilatyň käbir gatlaklarynyň ýeňillikli ýemit önümlerinden mahrum edilmek ähtimallygy barada habar berdiler. 19 noýabrda habarçymyz geljek ýyldan başlap subsidiýalenen azyk önümleriniň öpçünçiliginiň besedilmegi, daşary ýurtlarda işleýän migrantlaryň Türkmenistana galan maşgalalaryny, türmede oturan adamlaryň maşgalalaryny hem de raýatlygy bolmadyk adamlary öz içine alýanlygyny habar berdi.